Ereçim, birini ağdımız bekli. Ağda sıra 5 minut kalyança iftar menüğünü getirip koy, düşündün mü? Vallahi hadi getirýän. Bilýän başam näme bolandy? Ağa bir sana açık olsun. Ereçim, bärik gelsene. Ýene ağa. Ağda sıra da 2 minut var. Hani iftar menüğünün içinde mercimek bolmaly, utap bolmaly. Nirde olam? Ağa baştan getirdim. Taş var. İçindekiler köptü. Häzir getirecek. Hakkaletine bapsaydı. Gerek gel. Bari iyisin bilen boluyor. Ola baştan. Musulman dogalarymyz, oradalarymyz kabul bolsun. Gülşah kafede iftar menüň bahasy 100 manat. Gülşah kafe zagaraşça oradalarymyz kabul bolsun.